Aramda Berdimuhamedow'un diktatorluğa şayaatları, yok etmek siyaseti, oğudan Nepen türmesine ilkinci onun öz howpsuzlyk başlygy Akmurat Rejepov'un batılmağından başladı. Özüm ol adam ilki iş başından zalim harammaşın yazıp ölýänşe işlendigine qaramazdan harammaşı döwrüne onlarça howpsuzlyk güýçleriniň işgärleriniň gyrgynçylygy hemde inni bolsa haramda döwrüne odan nepet tutsak edilmegi zalim üçün howpsuzlyk kepilligi haramda hakimiyeti geleli beri eýýän 5 sany howpsuzlyk başlygyny çalışdy. Olaryň käbiri tutsak edilip owadan nepe basylan. Bu diňe bir zat aňladýar. Haramda hiç kime ynanmaýar. Şol sebäpli ogly Serdar Süplük ýurdun howpsuzlyk geňeşiniň başlygy wezipetine bellendi. Moňa hökmünde güýç ulanjy pudoklaryň işgärleriň arasynda we halk içinde diktatora garşy nägileligi we anamsyzlygy artýar. Şonuň üçin haramdagyň ilaty oýnajak bolup kerke uçanna uçorda toy toylamak ýaly halk bilen at oýny hilegärligi işlemez. Halkyň aýdyşy ýaly kör taýagyny biralyrdyr. We haramdagy öz urugy bilen hiç kim halat etjek bolmaz. Sada